Essalawmaleýkum eziz ildeşler. Salowmaleýkum Sapar aga. Ha, salam Kemine. Onsoň ildeşler salowmaleýkum. Buýur Kemine. Bu gün gijä galdyň. Hawa Sapar aga bu gün azrak gijä galdyk. Şu taýda 10 minut. Bagyşlarsyňyz käbir nemelerden dogurlamaly zatlar bardy. Sesimiz gowy gelýändir-ä? Gelýär, men-ä eşidýän, ildeşlerim eşidýändir. Hawa. Hawa, Sapar aga, bu gün Gurbangulynyň IQ meselesi bar-da. Salowmaleýkum, eziz ildeşler. Ine, şu IQ meselesini hawa näme üçin gozgadyk, hawa näme üçin aslynda neme däl-de, IQ-nyň üsti bilen barjak bir nemämiz bar. Hawa, ine ýöne şol ýüze çykarjak bolýan zadymyzy häzir IQ-nyň üsti bilen neme etmeli, subut etmeli bolýar, geçmeli bolýar. We gaty peýdaly bir neme maglumat bar bu taýda. Şonuň ýaly Sapar aga, hawa sözi size bereýin. Men neme maňa ýaňky Gurbangeldiň ýa Gurbangulyň IQ-syny ölçetjek bolýaňyzmy? Hawa Sapar aga. Ýok, men olar ýalak apparadym-a ýok welin Jelal Şengörüňki ýalak. Ýöne edýän işlerinden çykaraýmasak, ine siziň prezidentiňiz günde telewizorda çykyş edip dur. Şondan birki sanak takyna göber, o bir diňläli. Näme many, näme mazmun, onuň şuň gündelik ýaşam durum nemesi bardyr. Şoň hronikasyny, hronologiýasyny geçireli. Irden turandan tä iş ýerine gelýänçä, şondan näme iş edýäni, onnoňam iş ýerinden gidýänçä, onnoň hepdäň içinde çäreleri bardyr, şolary onnoň näme üçin edilýär, ne nemesi bar ýaňky berimliligi nähili otdaça diýilýär-de. Oň ýaňky özüne düşýän gymmaty nähili adamlara ýaňky döwlete hökümede ne peýdasy bar ne zeleli bar adamyň ýaşaýşyna nähili zeleli bar peýdasy bar ine şo zatlary gürrüň edeli şondanam ine ýuwaşlyk bilen çykararys ýöne resmi ýagny Türkmenistanyň resmi çeşmeleri boýunça, ýagny Türkmenistanyň prezidenti iň ýokary IQ-ly türkmen bolmaly-da. Resmi nemeler şony berýär. Hemme zatda başda gelen üçinmi? Hawa. Ine bir milletiň arkasynyň dagy bolup duran adamyň IQ-sy iň ýokary nemesi bolmaly-da. Ondan galany şoň aşagynda. gelýän bolmaly. Ine, resmi çeşmeleň berýäni. Şeýlemidir, dälmidir? Ä, milletiň özi oňa baha berer. Bolýa Sapar aga şu bu gün wideony goýdugam täzeden bu taýda meseläni açmak üçin täzeden görkezeli ildeşlerimize. Hawa Şen Şengör hoja diýilýär oňa. Türkçe bilýänler o düşüner, düşünmeýänlere däm häzir aýdyp bereris ony. Takdiri iktidarıncadır. Yani kişinin değerlendirebilme gücü onun kendi entelektüel gücü kadardır. Adam cahilse ne yapsın? Sanattan haberi yok. Men eşdemok ony sen eşdýänsiň Kemine. Ýok. Şimdi bakın. Menem eşitmeýän ony. Muazzez hocam başka bir şey daha söyledi. Dedi ki Aziz Nesin bu milletin %60'ı aptaldır dedi, dedi. Ben daha fazlası aptaldır dedim dedi. Sonra pişman oldum. Şimdi bakın bunlar e, hissi değerlendirmelerdir. Fakat ortada bir belge var. Ben geçen gün bunu yayınladım. Türkiye'nin IQ ortalaması 90. Bu kabul edilebilir zekanın en alt derecesi. En altı. Yani 89 olsanız geri zekalı. Şaka değil. Bu yayınlandı. Yalnız Ama IQ bu, bu ama bu bu insanların kabahati Ben değil mi Ha, hocam? şimdi bakın Ben IQ nasıl inanmıyorum. ölçülüyor Evet. ona gelelim. IQ sizin sırf İnanmıyorum ananızdan doğduğunuz zaman inanmıyorum. beraber getirdiğiniz zeka değil. Görgünüz, çevrenizin size verdiği bilgiler, çevrenizin size öğrettiği bilgi değerlendirme becerisi. Bunların hepsi birlikten IQ oluşturuyor. Eğer siz bir milleti kapatırsanız, bilhassa gene Muazzez Hoca çok önemli bir laf etti. Kadını kapatırsanız, kafanızı kapatmışsınız demek. Çünkü çocuğu kadın yetiştirir evde. Hawa. Sapar aga. Ne aýdýan zatlarynyň hemmejesi Türkmenistanda bar zat. Ýurduň ýapyklygy, aýal-gyzlaryň ýapyklygy. Hawa. Hawa, indi internetiň ýapyklygy, nä internetiň ýapyklygy ýa-da şoň geçirijiligi Türkmenistanyň ähli gazynyň, nebtiniň geçirijiliginden döwlet üçin, ýagny millet üçin, türkmeniň gelejegi üçin has önümlidigini ine hojamyz özi subut edýär-de. Ýagny bize ynanman bilerler halk. O sebäbi o biz Neme etsek Sapar başga aga, adamlar. o terjimesini hem aýdyp bersek, türkçä düşünmeýänlerem bardyr-da, bizi görýänlerden. O taýda ine Türkiýäni mysal berýär-de, Türkiýede diýýär IQ nemesi 90-da diýýär. Bir aşagyna düşse diýýär, ol eýýäm nämä gidýär diýýär-de. Geri zekaly diýýär. Hawa, şonuň ýaly diýip açyk-açyk aýdýar ony. Soň bizem pikir etdik, hawa, Türkmenistanda onda näçedir diýip, bu birinji mesele, ikinjisem ine o o taýda sebäbini aýdýar. Näme üçin şo derejede hawa pesligini. Aýal-gyzlaryň arka planda galmagy ýa-da o ýapyk maşgalanyň içinde ýapyk ýetişdirilmegi diýýär. Şo sebäpli diýýär, onuň hem sebäbi, ýagny iň soň çagany ýene-de şo aýal ýetişdirýär başlangyçda diýip aýdýar. Şonuň ýaly neme mysal berýär. Indi Türkmenistanam häzir şol nemäniň Türkiýäniň mysalyny ele alsak, bir on esse beteri-dä. On esse beteri. Oňa goşmaça indi Arkadagy şu taýda ýörite neme ele alarys. Arkadag diýip aýdýan ýöne çyn ýürekden aýdamok ildeşler ýalňyş neme etmäň. Resmi nemede iň ýokary IQ-ly adam galanlaňkyny deň neme ölçeribem bolanokda sahnada ýok. Ýaňky el bloknotly bir zat ýazýanlaryny görýäs. Ony ýöne diýýän zatlary ýok hiç wagtam. Ýa pikir ýa şoňa meňzeş zadam çykanokda. Indi bu bir mesele ýöne şuň indi edýän işini o bir bir hepdesini ýa-da birki gününi biz şuň hronometražyny edeli. Ine irden turýandyr, şeýlemi? Daş töwereginde näçe sany şuny saklaýan adam bardyr. Hmm. Ýüzden geçýändir hyzmatkärleri, bakjabanlary, eýleki-beýlekisi bilen. Indi şo işe gelmelidir. Işe geljek bolanda şu Pöwrizeden tä ýaňky demä çenli prezident köşgüne çenli indi ýolda oň bekçileri, sakçylary, goragçylary ýene bir zatlary bolmaly-da. Diňe şo gelýänini näçe adam obslužit edýär. Müňden geçýändir. Ondan indi şo taýda ýaşaýan jaýlar bardyr. Köçäň birinji liniýasynda. Hawa, şolaň penjiresi ýapyk bolmaly, aýnadan seretmeli däl. Hawa, kimdir birleri ýa herkisine bir podýezd düşýärmi, iki podýezd düşýärmi, şo jaýyň ýaşaýjylaryna aýlanyp düşündirmeli. Ýa gorkuzmaly. Hawa, nä prezident geçýändir, nämäň näme diýip, hawa, apşkäňi ýapmaly diýip neme diýendir. O radiodan gygyryp neme diýendirler. Ine, şo jaýlaň sanyny, zadyny sanasaň, müňläp, müňden geçýändir. Ondan ýollary ýapylmalydyr. O ýollarda-da ýaňky bir topar milisiýa ýene şoňa meňzeş şo ýol ugruna indi işe barýar diýeli. Baranda-da indi näme edýänini neme edip oturmaly. Indi şu neme prosese diňe irden turup işe gelmek prosesine näçe adamyň iş sagaty, adamlaň her sagadynyň bahasy bardyr. Mugt zat ýok-a. Hawa. Onnoň şoňa näçe adam gatnaşýar? Müň, müňden kändir. Agşamam gaýdanda-da şondalyk. Indi şolaň iş sagadyny köpeldip şuň özüne düşýän gymmatyny ölçäp görüň. Onam 365 güne köpeldiň. Näçe ýyl işlän bolsa, 13 ýylmy, 17 ýylmy, näçe ýyl işläp ýör şu. Şoňa-da köpeldiň. Ýöne şu gelip gitme nemesiniň bahasyny çykaryň. Bu mugt zat ýok-a dünýede. O kimiň hasabyna edilýär o zatlar? Onnoňam nämä edilýär? Buň netijesi näme? Ýaňky bar etdiň, şolar ýaly çykdaýjy edip neme. Hawa. Bundan netije çykmaly. Sen bir manat ýatyrýan bolsaň, 20 manat gazanmaly. IQ-ň ýokary bolsa. Şeýlemi? Ýa 100 manat gazanmaly. Hä? Hawa. Hä, ola bir neme. Ikinji neme, onuň e, adamlar normal durmuşda ýaşap ýörde. Ne seň öýüňe biri gelip, äpişgäňi açma, prezident geçjekdir. Ýa-da plany geçjekdir diýse, sen nähili neme, nähili kabul edersiň? Hmm. Sapar aga, şoňa şo geçmeden öň e, şu bir wideo bardy geçenki täzelikde. Lebaba baryp gaýtdan şo taýdan bir gysga neme bar, şony bir diňledeli. Ine IQ meselesi. Ýagny ýaňky Sapar agaň aýdan bir günlük nemesi-de şu e, Gurbangula edilýän e, hyzmat diýeli. O da bir çärede entek. Biz ýöne gündelik nemäni neme diýerse. Hawa. Şol ine kime edilýär şo hyzmatlar diýen ýaly. Şony neme edeli. Essalawmaleýkim eziz watandaşlar, hormatly dabara gatnaşyjylar. Biz şu gün gadymy Lebap topragyna welaýatyň zähmetsöýer hem-de bagtyýar ilaty bilen bilelikde mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli geçirilýän Medeniýet hepdeligiň çäginde birnäçe desgalaryň hem açylyş dabarasyna gatnaşmak üçin geldik. Men ilki bilen siziň ähliňizi Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynda dabarasy uludan tutulýan Medeniýet hepdeliginiň başlanmagy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Mähriban adamlar! Lebap welaýatynda geçirilýän Medeniýet hepdeliginiň çäklerinde gurulýan çärelerden hem halkymyzyň özboluşly däp-dessurlary, berkarar hem döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň belent ruhy hem döredijilik hem güýji aýdyň hem beýanyny tapýar. Biziň medeni gymmatlyklarymyz her bir türkmen üçin mukaddesdir hem-de buýsanç çeşmesidir. Türkmen tebigaty halkymyzyň ruhy dünýäsiniň gönezligidir. Medeniýetimiziň we hem sungatymyzyň kämillik gözbaşydyr. Örküni türkmen tebigatyndan, görküni halkymyzyň döredijilik ylhamyndan alýan milli medeniýetimiziň taryhy gadymydyr we hem şöhratlydyr. Ine, şu ýyl Lebap welaýatynda geçirilen Medeniýet hepdeligi ýurdumyzyň bagşy-sazandarlaryň, ýazyjy-şahyrlarynyň, artistleriň, kitaphanadyr muzeý, kinodyr köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň we neşirýat işgärleriniň aýdym-saz, folklor, Tans hem toparlarynyň döredijilik mümkinçiligini, hünär ussatlygyny açyp görkezýän hem bu ugurda ýetilen hem belent sepgitleri dünýä ýaýýan sungat baýramydyr. Sapar aga şu taýda belki siz gowy eşiden dälsiňizdir hemmesini. Nähili baha berýäňiz ýani Sapar aga size-de soraýan ildeşlere-de soraýan-da. IQ IQ diýip aldyk-da ýani o aslynda oýun eder ýaly neme däl ýöne hakykatdan gülkünç-de. Ýani bir samsygy çykaryp goýupdyrlar ýani gürle gürläbem bilenok ona. Intonasiýasy dogry däl bir sag adamyň intonasiýasyna meňzäp duranok. Bir zatlar ýalňyş onuň aňyrda-da o görnüp dur. Şul adam ýaňky Sapar agaň aýdyşy ýaly şul adam gelýämiş diýip iki gün öňünden ýapýarlar ýollary ýene bir zatlary o şu aýnadanam o penjeräňdenem seretmeli däl diýlen neme bar. O soň ildeşlerimiz hem ýazýar tüýs ýürekden diýip gaýtalýan ýerini ýazypdyrlar. We hawa bahany siz beriň ine nädip gürleýär? Hawa sözlemi nädip gurýar? Bolýar ony ýatlapdyr-da. Olam bir kim ýazyp beren bolsa-da bir adam akylly bir neme däl. Ýöne onuň gürleýşi ýa görkezilen suratlara-da bir serediň bolup ýöreýşine. Näme ýaňky IQ-ny neme bir analiz etme ukyplary zatlary bilen ölçelýär-de. Indi ýaňky Lebapda aýdýan sözlerini aýdýan adam ýaňky ir bilen işe gidende ýa-da agşam öýüne gaýdanda köçeleri ýapyp adamlary rahatsyz edip adamlaryň gururyna degýär. Nähili sen ýaşap ýören nemäňde patyşa geçýämişin ýa pylany geçýämişin diýip sen penjiräňi ýapmaly, oba seretmeli däl. Ondan o birinden gep eşitmeli. Bir bokly ýaňky milisemidir, KGB-şnikmidir, näme bolanda-da sen öýüň seň galaň-a. Ol adamyň mertebesine degilligi bolýar-da. Indi şu sözi aýdýan Buny etmeli däl, ýaňky edýän zadyny. Ýa-da şony edýän bolsa o sözi aýtmaly däl-de. Ine ikisiniň nemesinde özi o zatlary kellesinde ölçerip bilmeýän bolmaly-da. Ine IQ diýilýän zat şolar ýalak bir analiz ukyby deňeşdirme nemesi bilen ölçelýärmikä diýende. Durşy bilen ýalan, samimiýeti bolmadyk adamyň IQ-sy IQ-sy hiç zadam bolmaly däl. Durşy bilen ýalan adam. Bular ne ýaňky sahna Türkmenistany sahnalaşdyrylan onnoňam ýaňky güýç bardygyny görkezmek üçin edilýän bolmaly-da. Bolmasa näme üçin edilýär? Şu zatlar Ýaňky köçeden geçip barýarka näme üçin äpişgeden seretmeli-dä? Seredeňde näme bolýar şoňa? Göz degýärmi? Näme bolýar? Bir şo zatlara bir bir adamlaň akyly pikiri ýetenokmykan? Ýa köçeden ýaňky trotuarda-da adam goýanokdyr diýýär-de. O eýläňe seredip durmaly diýýär. Näme? O näme üçin edýärkä şony Sapar? Näme näme netije berýär? O birinjiden. Bular üçin bir zat hökman edilýär, şonuň üçin hem bir zat berýän bolmaly-da. Bu berýän zadynyň adyny aýdaýyn indi. Ine bu syry açyga gowşar ýalak. Ne türki milletler hasam beter, beýleki milletlerde-de bardyr. Güýje ynan tapýandyrlar. Güýje ýaňky güýje gulluk edýändirler. Bu ata-baba aňyrdan gelýändir. Kim güýçli bolsa şoňa gulluk edýändir. Biziň nemämizde genetik kodumyzda şoň epesli bölegi ýatan bolmaly. O biziň ýaňky ony ýeňip geçmek üçin ýaňky intellektual derejäň ösmeli-de. Diňe şonda şony ýeňip geçip bolýar-da. Bolmasa türkmen milleti gaty görüň, ýumşak görüň, güýje gulluk edýänsiňiz. Däl ýalakdyram bolun ýöne edýänsiňiz. Şoňa tapýaňyz. Tapmaýan bolsaňyz şular ýalak zat bir günem bolup bilmez. Bir gün bolanda ertir rewolýusiýa turmaly-da. Iýip bilýän bolsaňyz, diýmek, bunam boýun almaly bolýaňyz. Bu-da 30 ýyl, bir ýylam däl. Gorkýan, eýdýän, beýdýän o bahanalar nemedir? Hiçdir. Ana, o özem bu iň gyzykly ýeri gorkar ýalak zat ýok, şularyň güýçleri ýok. Hiç zady ýok şularyň. Güýjem ýok, kuwwatam ýok. Buny hemmeje sahnalaşdyrylan. Şuň aňyrsy boş. Ýa şonam görüp bileňzok-da. Ýa biziň jemgyýetimiz şony görüp bilenok. Ýa o şony neme diýerler, bolmasa şuň peýda hiç zat bermeýändigini bilmedim, çaga-da bilýärmikä diýende. Şonuň üçin IQ IQ-sy näçedir diýip soradyk Sapar. Hawa. Ine IQ-syny şu zatlary bilmeýän bolsa IQ-sy ýok diýmek. Ýa ýok diýmek hem deme, ýene noluň aşagynda bolmaly-da. Bu zatlar özem görünip duran zatda. Özem ýaňky güýç nemesini, imažyny berýärler-de. O güýjüň özi ýok. Şularda hiç tüýslik güýç ýok. O güýç, ýaňky hökümediň güýji bolmasy üçin akyl gerekdir. Diňe akyl bilen güýç bolup bolýandyr. Ýa özüni ýa subut edip bilýändir. O-da diňe akyl bilendir. O başga eýleki güýçler hiç zatdyr. Ýa o güýçsüzligiň ady alamatdyr. Ýa sizi gorkuzýan bolsalar, ýa şular ýalak nemäni neme edýän bolsalar, o ne Şwesiýa nemesi welosipedli gatnap ýör işe. Saklaýan adamam ýok şu. Özem Türkmenistandan 1000 esse gündelik ýa effekt berýär. Hemme zat tarapdan. Özem welosipedli işe gidip gelýär. Şoňa 30 prosent, 35 prosent ses berilen özem 90-80 hem däl. Bunuňky ýalak. Şo ne güýji görkezmek üçin edilýär-de. Ha, bunu görkezmäň hem bedeli bar. Bahasy bar-da. Bu gaty gymmat zat. Şu gündeligini hasaplaňda million million dollardyr. Her güni. Indi şuň ogly näme palata diýýär, kontrol palata diýýär, näme diýýär şu adyna? Hawa. Aý bir. Ýa gözegçilik nemesi. Ýokary gözegçilik. Hawa, ýokary gözegçilik bolsa, ine, ogly bolýan bolsaň, ilki işiň şuň özüne düşýän gymmatyny, gündelik nemesiniň, onuň her çäräň, hawa, onam ine şu 2006-njy ýyldan ýa 2007-nji ýyldan ýa näçe ýyl geçen bolsa, şoňa-da köpeldip, maşgalaňyz bilen şu bedelini tölemelisiňiz. Şo taýda näçe iş sagady, ýa milisiyesinden tut dwornýura çenli, hawa, şolaň çykdajylaryny, nemelerini hasaplap, hawa, döwlete yzyna bermelisiňiz. Ine, sen ogly bolýan bolsaň, birinji etmeli işiňdir. Ýa şuny ilki şundan başlamalydyr. Ýa şuny etmeseň senem ýok. Ýok. Ýa döwlet üçin senem hiç ýa gymmatyňam ýok, deregiňem ýok, geregiňem ýok. Hawa. Aý, ogla ondanam has samsyk diýip aýdýarlar hemme kimem. Halkam aýdýar, onuň daş-töweregindäkilerem aýdýar. Hakyky samsyk diýýärler oňa. Bundan samsyk bolanda nähilek bolmalykar, Kemine? Sapar aga, o taýda şu ýaňky bir neme bar, sahnalanan güýç bar, sahnalaşdyrylan. Olam o sahnada oturanlaram samsyklar. Raşid Meredow bar, olam ýene bir samsyklardan biri. Olam gürläp bilenok. Ýöne içinde iň akylly samsyk ol. Şolara görä iň akylly samsyk. Sebäbi häzirlikçe gara kardinallyk wezipesi bilen wezipelendirilen biri bolmaly-da. We umuman bularyň nemesinde o hakyky neme güýç ýokdur. Meselem şu taýda ýaňy sanap geçýär-de. Näme diýilýär oňa? Aşgabadyň nemesine 140 ýyllygyny gutladyk diýýär. Ýene bir zat etdik diýýär. Soň o näme? Aşgabat Sitiniň düýbüni tutduk diýýär. Ildeşler bu zatlary näme üçin aýdýar? Biz entegem güýç diýýär, biz edip bilýäs şu zatlary diýip aýdýar. Ýa halkada şol şonuň ýaly ýönekeýjek zatlar o edilýän bolsa güýçmikän diýip belki pikir edýändir, ony bilip biljek däl, ýöne olar şony pikir edýär-de. Şu zatlar diýýär, şuny görkezsek biz o öňde gelen güýç diýýär-de. Güýjüň öňde geleni ýa-da. Ýöne aslynda boş. O zatlar edilmeýär, düýbüni tutduk diýip aýdýarlar. O bir dabara geçirmek näme üçin gerek? Şonuň ýaly bir dabara. Bolýar sen Aşgabadyň dabarasyny geçirýän bolsaňam beýleki welaýatlara bir ugradyňmy? O näme üçin paýok paýlaýaň? 21-nji asyrda o porsap duran towuk berilýär. Güýçmi? Ine, bulam güýç, güýjüň nemesine giräýmeli onda eger olam güýç boljak bolsa. Ýani e, hakykatlary halkyň günlük durmuşynda ýaşaýan hakykatlary bir tarap alsaň, Bunuňam ýaňky meselem Lebaba geldi gitdi. Açan zatlarynam iki etažlyk bir aeroport bar. Birem ak öý diýýär. O aeroportam derde ýaramaýar, ýollar ýapyk. Halkara aeroport diýýär ona. Ýollaryň ýapyk sen aeroport açýaň. Hakyky samsykdaý bu. O ak öý, o ak öý halkyň ýagdaýy barmy, nemesi barmy? Ak öýüň içine girip bir zat eder ýaly ýa-da maslahat geçirmelimiş ýaşulularyň. Ýaşulularyň o eden maslahaty halkyň bir neme peýdasynamy? Yani sorag bularyň hemmesi. Yani şu zatlaryň hemmesini alsaň bir e, neme ýok. Açan zatlarynda da bir el bilen tutar ýaly bir derde e, değer ýaly bir zat ýok. Şonam güýç ýaly edip görkezjek bolýarlar. E, onam daşyndakylar o maslahat berýär. O soňky bolup geçýän ýagdaýlara görä berilýär. Onam näme üçin berilýäninem bilýäs. Şonuň üçin şu temany gozgamakçy. Ýagny bir zatlar edýärler, uly zatmykan diýip pikir edýärler. Aslynda boş nämä dogry barýarlar. Ol gaýadan indi aşaga dogry gitmeli wagtlary ýakynlaşyp barýar. Şony bilenoklar, şonuň üçin hem IQ-syny soraýas ildeşler. Samsykmy bular? Ýani soraýan da samsyk hakykatdan. Ýöne samsykmy diýip ýene-de soramaly bolýar bu näme meseläniň içine girmek üçin. Kemine buň iň gyzykly ýeri ine şol çärä gatnaşan adamlar ondan şoňa çykdajy edilen çykdajylar ýaňky guran aeroportyndan az bolmaly däldi. Şondan kändir. O nämä gerek? Ne bir ýaňky bu her zadyň bir logikasy bolmaly-da. Soňam arkasynda bir netijesi bolmaly. O peýdasy. Hawa, Sapar aga, şu ýaňky nämäni şu açyp bereýin. Ine, iki günden bäri ýollar ýapyk, maşyn ýöremeli däl, ýene bir zat diýýär. Ine, şu halkyň iki günde hereket etmän ýitiren girdejilerine, ýagny aslynda şu iki gün işlän bolsa bir girdeji boljakdy. Şony toplasak, ondan soň bunuň nemeleri bar, näme diýýär, Şöhrat Kullagam bardy şo taýda neme. Allakulyýewmi nämemi bar ýa olaryň nemesi, ahranasy. Ahranalary bar. Bir topar maşyndyr, wertolýotdyr, ýene bir zatdyr, hemme zat bularyň pul iň soňunda. Oba o taý adamlary toplaýaň, işleri ýapýaň, şo zatlaryň hemmesini toplasaň, çykdajysyny, ýagny ýitirilen çykdajyny toplasaň, şonuň açan ýaňky iki etažlyk aeroporty, iki, iki etažjyk ýagny aeroport, kiçijek. Birem açan awy derde ýaramýar bular. Birem derde ýaranok. Sapar aga. Awy demesem, ýaňky düýn çaýhanada aýdyp otyrdylar. O-da biriniň ogurlyk ideýasy barda, o bu bir biznesmeniň ideýasy, gurupdyrlar, elinden alypdyrlar. O ondan şony beýleki oblastlara dargadyp ýörler. O görgülini basypdyrlar. Bu iş, iş adamsy diýýär. Hmm. Adynam aýdyp otyrdylar düýn. Şageldi diýdiler ýaly adyna. Şageldi diýip bir uly. Şageldi diýilen o bir iş adamyň şoňa şo gurupdyr, elinden alypdyr, şon ýaly bir nemesi bar eken. O olam o agoý pikirem ýene-de bir ildeşler bir. türkmeniň iş adamyndan çykan zat ine bu samsyklar gelip eýe çykýar. IQ-sy näme üçin soraýas ýene-de täzeden. Ýok. O daşynda-da şu IQ-ly, IQ-sy soragly adamlar gaty kän. O şu pikir ogrulýarlar da onam onam neme diýerler-de, näme diýen, suwuny çykarýarlar-da. Ony ulanyp demeseler ýene-de ne ýagşy. Onnoňam ogurlyk bir gowy zat däldir. Siz ogurlygyň garşysyna göreşip ýörsüňiz. Korrupsiýanyň garşysyna görüp, o-da bir ýalanam bir ogurlykdyr. Pikir ogurlygam ogurlykdyr. Ony ogurlamaň, almaň, neme etmäň diýlenok. Oň bir tertibi bardyr. Çeşmesi haýsy kim bolsa, nire bolsa adyny tutulýandyr. Şo şeý diýdi. Ýa-da şo istoçnik şeý diýdi. Ýa şular ýalak pikir aýtdy. Bu beýle däl ýa beýle diýip bolýar. Ony hemme zady özüniňki ýalak edip şakyrdadyp ýörler. Soňam ýaňky şo pikirini ulanýan adamy ýaňky duşman ýalak ýa-da bir bir otrisatel bir zat ýalak edip görkezmeli. Ýaňky pikiriň ogurlanan ýerini bilmez ýalak diýen ýalak. Hmm. Şolar ýalak türkmen nemesi bar-da. Garyplygy bar. Ýa türkler garyp diýýär-de. Bir geňlik bardyr. Ne IQ meselesinde Türkmenistanyňky bilmedim, Türkiýäň ondan biriçe bar bolsa ne ýagşy. O Türkiýäňkem öwerlik däldigini ne Jelal beý hojamyz gaty gowy edip düşündirdi. Uly alymdyr. Sen gör, dünýä belli alymdyr, ýeke türki dünýäsinde däldir. Hmm. Ildeşler han siziň pikirleriňizem e, şu taýdan okap neme edeli? Näme pikir edýäňiz ine? Gurbangulyda IQ bolmalymy? Hatda şu soragy hem soraň. Ýani şu sistemada, ýagny diktatura sistemasynda Gurbangulyda IQ bolmalymy? Sistema Gurbangulydan IQ-ny talap edýärmi? Şonuň ýaly sorag. Bir 25 ýyllyk o indi o restoran bar eken 25 ýyllyk diýýär Myrat Rezzak ildeşimiz ýazýar. Restoranyny alypdyrlar diýýär. O alnan nemeler gaty kän. O nesip bolsa täze Türkmenistanda şol elinden alnan işini ýitiren o puluny ýa-da e, näme diýilýär oňa öýüni ýitiren adamlara çenli öwezini dolmaly hökman suratda şonuň ýaly programmada düzülmeli. Ve öň nemesinde açyk meýilnamada-da görkezdik muny ildeşler görenler bilýändir. Hmm. Şonuň ýaly. Ýa Sapar aga umuman neme-de Owa samsyklar neme döwletiň başyna geçipdir. Owa onam e, halk güýçmükän diýip kabul edýän bir neme bar. Ýa şu wagta çenli ýöne ol häzir güýjüni ýitirip başlady. Indi şol meselä-de geleli Sapar aga. Owa. Neme e, neme bar? E, men häzir aýdyp bereýin Sapar aga. E, şol watan habarlaryny gören bolsaňyz ildeşler, şo taýda sowgat berýärin diýip kän ulanýar-da. O, o kime nämäni sowgat berýäň? Kime nämäni sowgat berýäň? Sen kim meselem o taýdaky sorag. Ýani IQ-synyň pesligini şondan aýdýas. Döwletiň ogurlap ogurlap alýarlar, şondan galan galyndysyny aslynda döwletiňki, halkyňky. Şony e, beren ýaly bolýar. Onam hakykatdan şo taýa berip bermedigi belli däl-de. Şo zatlaryň şo taýda galan, galmadygy. Şony owa berýär, onam men sowgat berdim diýär, men diýär. Ýagny diktaturada şunuň ýaly zat bar. Men etdim, men neme diýip güýjüniň barlygyny dowam etdirmeli. Şonuň ýaly bir sistemadyr diktatura. Ýagny diktaturanyň diktatory şonuň ýaly nemeler sözlemler düzüp owa näme diýilýär oňa? Bir neme atmalydy orta. Düşünje ýalak bir zat-da. O men edýän. O o şo taýdadam o güýjüň döreýänligine ynanýarlar. Ýöne bu e, ildeşler ýany Sapar aga öň geçýärdi bu zat. Internediň ýok wagty geçýärdi. Internede o bularyň düşman bolşy hem şondan aslynda. Internet gelenden soň diktaturanyň esasan hem Türkmenistandaky näme modeliniň ýöräp bilmejegine bularyň gözi ýetäýmeli. Halkyň indi gözi ýetip başlady oňa. Sebäbi samsyk diýýäs. Samsyk bolany üçin samsyk diýip bilýäs çykyp. Subutnamasy bar bunda. Ýa subutnamasy bar. Ýa ýaňky gürledi-de. O iň soňunda häzir e, nämä-de baglady ol sungat işgärlerine. Oňa-da gelmekçi men Sapar aga. Sungat işgärlerine näme üçin baglady? O nämeler boljak? Ýa bularyň o güýç düşünjesi şol, ýöne internet bir tarapdan gelip buny üýtgedýär. Ýagny olar diňe ýekeje watan habarlaryndan çykyp, o aýdyp neme etseler kabul etdirilýär. Köpçülikleýin o habar beriş serişdesi diýilýär. Ýagny mass media diýýärler muňa. Ýöne indi mass medianyň güýji gaçdy. Indi sosial media diýlen bir zat bar. Ildeşler, sosial medianyň häzir iň ýokary derejede ösen wagtlarynda, bundan soň hasam öser o. Ýagny e, diktatura ýeri ýok. Diktaturanyň bir sanjak güýji bar, olam watan habarlary. Watan habarlaram o indi girip dislike basylýar ýagny. Dislike e, laýkyndan has köp. O laýk basýanlaram şo taýdaky Gurbangulyň özem basýandyr belki. Sany köpelsin diýip. Şo dereje ynanýan da şolaryň güýjüniň şon ýaly ýitenligine. Şon ýaly Sapar aga. Meniň aýtjagym. Ýa gaty geň ýaňky 19-njy asyrda, 18-nji asyrda ýaşap ýören ýalak neme. O şu interneti çäklendirmäň. Indi biz birki çagy geç neme etdik-de. Türkmen milleti kabul etmedi-de. Aýdyňlygy ýaňky senagatyň nemelerini şu wagt dördünji nemesinde-de etabynda. Ýöne biz birinjinem geçemzok. Ine şu zatlaryň öňüni ýaňky gapysyny ýapýarlar-da. Öň din, owo, molla, müfti nemeler neme diýýärdi. Aýdyňlyk nemäni şeýdip geçirdik, gaçyrdyk. Senagy, senaýy nemäni ine bir nemäň koloniýasy bolduk. Oba hojalyk nemesinden çykyp bilmedik. Şu feodalizmiň nemesi ýiti gelip dur elmydama. 30 ýyl bolsa 30 ýyl, 70 ýyl bolsa 70 ýyl ine ikisinem ýaşap ýörüs-de. Ine 92-nji ýyllarda, 90-njy ýyllardan soň biz gysga möhletde ýaňky senaýy nemäni geçmelilik, senagatlaşmalylyk, oba hojalygyndan senagata garşy ýykgyn etmelilik. Bize wagt berdi ýaňky tebigat 30 ýyl. Biz buny ulanman tersine ulandyk. Halk millet bolup. Indem şu wagt ýene-de bir bosagaň öňünde, ýaňky informasion nemäň bosagasynyň öňünde. Öňümizde blokçeýn bar. Ol Türkmenistan ýa beýleki garşy bolardan indi saklar nemeder ýalak neme däl ol dünýä geçýär-de ony. Geçäýmelem oň öňüni alyp boljagam zat ýok. Şo-da adamlaňam ynsanlaňam ýaňky düşüniş nemesinem sosial ýagdaýynam hemmejesini üýtgedýär-de. Tehnologiýa üýtgedýändir sosial durmuşy. Internet gelensoň biziň sosial nemämiz nähili üýtgedi. Göz öňüne getirer ýalam däl. Indi şoňam indi gapysyny ýapyp otyr-da. Resmi ýöne ne şu IQ-sy bar adam şony görmezmi? Dünýä niräk barýar, siz niräk barýaňyz? Ol ýaňky. 90 diýdi-de. Bu o IQ-sy ona ýetýänem bolsa şony görmeli-de. Hmm. Hawa ony ýa gadagan edip adamlary basyp kowalap neme edip ýörde. Oňam sebäbi ýaňky güýjüniň bardygyny görkezmek üçin. Neme diýýär-de. Hmm. Ýaňky şu halk güýji kabul edýär. Menem şony elmydama görkezip her tüýtlek ýol bilen görkezmeli. Gerek bolsa gözüne ot ýakmaly. Ýa türmeleri neme etmeli. Bu hemmesi ýaňky şo güýji görkezmek üçin edilýär-de. Ýöne aslynda aňyrsynda güýç ýok. Hiç zat ýok. Boş. Ýaňky bulaň döwlet howpsuzlyk demesem ýok. O gurama neme ýetişdirýän, kadr ýetişdirýän ýeke institut ýok. Ol poliseýski mekdep diýdi, näme diýdi, oňa özi durşuna ýöne neme, o polisiýany ýapyp adamlary daşynda ýetişdirmeli. Sen daşky dünýäden ýapyk borsuň danin o taýda adama ylym bilim berersiň. Hawa. Şo özüňde-de öňem zat ýok. Hä, ýagdaýlar şeýleräk Kemine. Hawa, Sapar aga neme ýaňky e, sungat e, nemäni öňe sürdi-de ýaňky ses ýazgyda. Şoňa da üns çekjek men häzir. Ýaňky hmm, sungat işgärleri näme üçin öňe tutýar? Sebäbi e, propaganda nemesi-de. Ýöne onuňam indi işlänoklygyny, işlemeýänligini neme etmeli. Boýnuna almaly we bizem munuň şonuň ýalaklygyny hakykatdanam görkezmeli. Indi meselem bu adamlar gowy edip görkezýär ýa-da ýeri gelende halka dönük diýip ýüzlenip bilýär-de, etdilerem-de. Geçen ýyl 2019-njy ýyldan bäri has aktiw bir şekilde sosial mediada edip gelýärler. Bularyň kimliklerem belli, ýagny kimler näme diýdi. O kakdyrynyp aýdanlar bar meselem. Olaram kimligi belli. We Gurbangulam şolara o syrtyny daýaýar. Sapar aga. Gaty neme? Bulam bir samsykça bir zat. Sebäbi olarda-da hiç zat ýok we şu sistemanyň işlemeýänligini belki bilip bilýän däldirler. Olar bilmesedem beýleki ýanyndaky maslahatçylary bar diýme. Kimligi belli olaryň. Şol maslahatçylaram şo zada düşünenokda. Bir zatlar etmelimiş diýip edýän bolmaly. Ýöne e, neme gelýärdi ine şu taýda. E, şu täze Türkmenistan gurlanda e, ýörite aýratyn bir e, jeza nemesi dörediljek. Jezalandyrma, ýagny dikta diktatura sistemasyndaky işlän, hyzmat eden adamlary jezalandyrma nemesi dörediljek. Ýörite aýratyn bir paket bar şonuň ýaly. Olam ýuwaş-ýuwaş açyga çykarylar, tartyşma çykaryljak käbir meseleler. Iň agyr jeza, meselem, atuw jezasy nemesi has köp tartyşylýar. Atuw jezasy bolmalymy? O bolmaly bolsa nähili iş edenler üçin bolmaly diýlen we e, şo taýda bir neme bar häzir aýdyp bereýin. Iň gyzykly ýeri bar. Şu sungat işgärleri e, nemäniň ahranasyndan has öňde gelýärdi eden jenaýat, agyr jenaýat ýa-da beýleki ministrleriň e, KB-nyň başlygyndanam has agyr e, iň birinji gelýär diýsegem bolýar häzir şu wagt. Şolaryň üstünde has köp tartyşylýar mesele. O bu şol nemelere iň agyr jeza nädip bermeli? Ne? Gurbangulam şonuň üçin bulary öňde tutjak bolýar. Sebäbi bilýär, onuň ýeke-täk e, halka garşy neme edip biljegi e, şolar. Ýa ýurduň içindäkilerden neme edýän, söz edýän şu wagt. Täze Türkmenistan gurlanda ine sungat işgärleri iň agyr jezany görjek. Olam e, şolaryň edýän e, manipulýasiýasy we propagandasy sebäpli. Ýagny Arkadag diýen üçin. Arkadag diýip goşgy, aýdym aýdanlar üçin, el çarpanlar üçin. Şonuň bütin edýän zulumlaryna goşulyp bilelikde o zuluma näme ortaklyk edýär-de. Bilelikde işleýärler. Ýöne şo taýda atuw jezasymy iň agyr bolmaly ýa-da ondan agyr bir jeza barmy? Diýlen sorag şu wagt nämede döredi. Onuň üstünde işlenýär. Sebäbi bir tarapdan şol diktatura sistemasynyň goýup gitjek bir topar nemesi bar. Zelelleri bar. Zyýanlary, zelelleri bar. Ýöne iň bärkisi neme bar? Altyn asyr köli bar. 4,5 milliardlyk. O köl gömülmelimi? O e, giden pullary o yzyna alyp bolýarmy? Alyp bol, almaly bolsa o kimleriň üsti bilen alynjak? Ýa gömmeli bolsa kimler gömjek? Ýagny şol e, öňki edilen ýalňyşlyklary düzeltmekmi iň agyr jeza ýa-da meselem atuw jezasymy? Şu e, ikisiniň arasynda tartyşylýar, ýagny ildeşler ony ýakyn wagtda giňişleýin bir şekilde çykararlar ekrana. Hawa. Atuw jezasymy iň agyr ýogsam e, diktatura döwründe galdyrylan zyýanlary düzeltmekmi iň agyr jeza bolar şolar üçin. Ýagny e, beren zyýanlaryny öwezini dolmak. Häzirden nemesini berilse, ýakyn wagtda ol nemeler çykjak, sebäbi gaty uly nemeleriň üstünde işlenýär. Yzygiderli zynjyr şeklinde bolanlygy üçin e, şu wagt e, belki ünsem berýänsiňizdir soňky bir iki hepdeden bäri kän yzygiderli nemäni alybam baryp bilemzok. E, ekran nemäni, ekranyň arkasynda esasan köp işler ýöreýär. We şunuň ýaly soraglar bar, ildeşler. O, Sapar aga, siziň sungat işgärleri hakynda aýtjak goýjagyňyz barmy? Aý, men aýtmaýyn, aýdan ýalak görsünler. O, jezalaryny sen aýtdyň. O, maňa neme etseň, seň teklibiň näme diýse, men üýşürip ýakardym bulary. Sapar aga, ýakmagy dikta diktatura, e, diktatorlyk diýip neme edýärler, propaganda edýärler. Ýok, ony yzy arassalamaly. Bolmasa bu hapadan arassalanam bilmeýäňiz. Golaý golaý. Hawa, 30 ýyl. Serediň, e, bolýa bu e, 30 ýylyň bundan öňküsi, ýagny sowetler döwrüni ele almasak, sebäbi görnüşe görä sistema üýtgedi. 91-nji ýyldan soň, 92, 91-92-nji ýyllar arasynda bir e, täze e, neme Türkmenistan Respublikasyna geçiş döwri boldy. Mümkinçilik boldy. Mümkinçilik boldy, hawa. 94-e çenli hatda şony neme edeli. 91-den 92-ä çenli bir geçiş döwri boldy. 94-e çenlinem şol e, Türkmenistan Respublikasy dörejek boldy. Aýakda durjak boldy. Soň e, bolmady. Şol 94-nji ýyldan soň diktatura e, sistemasy oturyp başlady. Soň e, birki ýylyň içinde de Nyýazow diktatory boldy. Ýagny diktaturanyň diktatory boldy Nyýazow. Şeýlelik bilen hem döwleti ele geçirdiler. Ýagny 94-nji ýylda olar geçirdi, ýöne onuň täsiri soňky ýyllarda has belli bolup başlady. Ýagny pikir ediň, ine şunuň ýaly zulum edildi. 94-nji ýyldan başlap diýeli zulum edildi. Bu zulumyň nemesini aklamaly iň soňunda bir jezasyny çekmeli bunu eden adamlar. Şonuň üçin ýagny e, ýakmaly nemesi däl-de ony has e, medeniýetli bir şekilde etmeli ony. Sapar aga. Owa. Ýaly ýagny e, ýöne şunuň ýaly bir sorag bar bu taýda näme üçin bu jezalandyrmak gerek diýlen sorag. 30 ýyl boýunça edilen zat ortada. Bunuň entek zyýanyny häzir şu kelle bilen, şu häzir halkyň, jemgyýetiň şu pikiri bilen doly düşünmek kyn. Buny täze Türkmenistan gurlandan 5 ýyldan soň görüň, nähili adamlar pikir edip, neme görüp başlajak, öňki ýaşan durmuşlaryny. Başga bir göz beriljek o taýda. Häzir şu wagt halkyň gözüniň hem neme ýagy içilen-de, Gurbangulynyň gözüň ýagyny içýän diýişi ýaly. Şony edipdirler. Hakykatdan görüp bilenoklar. Täze Türkmenistan gurlandan 5 ýyldan soň. Hakykatlar görlüp başlajak, ýagny ýakmak daňa az diýjekler, ýagny ondan has agyrrak jeza ýokmy diýip neme jemgyýetiň içinde bir hereketiň boljagyny men şu wagt häzirden neme edip bilýän bir şekillendirip bilýän kellämde. Bu neme? Gaçyp bolmaýar bu zatdan. Şonuň üçin häzirden meselem iň agyr jeza näme? Iň agyr jezany ýagny günäni işlänler kim? Bu birinji sorag. We şolara-da iň agyr jezany nädip bermeli we haýsy jeza iň agyr jeza bolýar? Şonuň ýaly üçli, üç ädimli bir neme bar bu taýda. Ýönekeýjek bir e, fundamentalny neme soraglaryň üstüne çylşyrymly bir e, neme guruljak. Bir sistema guruljak. Ýagny e, öňki ýalňyşlyklar täze Türkmenistanda gaýtalanmasyn adyna bu zatlaryň hemmesi. Dogry aýdýaň Kemine. Edilen jenaýat o bu nemesini ölçär ýalagam däl Kemine. Bir milleti ýaňky ýaňky ýer ýüzünden ýok bolmaň nemesine işine getirdiler-de. Bu ýaňky şu türkmen milleti 2000, 3000, 5000 näçe ýyl ýaşan bolsa, ýaşy näçe bolsa, indi bu takyk ýaşyny bilýän neme ýok, taryh o çen bilen neme edilýär-de. Şoňa iň uly ihanat edilen neme, ine şu iki sanak şahsyň döwründe bolan zat. O iň erbet patyşalar diýip Osmanly nemede 10 sanak nemäni görkezýärler-de. Ýagny türki nemeleň içinde. Ýöne şular şul ikisi şolardan hem erbetde. Sebäbi olardan soň döwlet galypdyr, iň soňy dargamandyr. Bular gutardan. Şu wagt ýöne ýaňky formal nemämiz bar-da, formamyz bar. Territoriýasy belli, nemesi belli. Ýöne içinde döwlet nemesi ýok, döwlet gurluşy ýok. Onuňam ýaňky nesil iki ýarym nesil ýok etdiler-de. Ýok etmediler, jahil etdiler. Jahalet o beýleki zatlardan hem agyrdyr. Hakyky bilimsiz, hünärsiz goýdular-da. Ol bilim diýip berýän zatlaram bilim däl, ondan hem habarlary ýok. Olar bilimsizlikden hem erbetmikän diýende, Kemine. Ýok, bilimsizlikden beter sebäbi ters zady öwredýäňde. Ýok. Hiç zady bilmese-de iň azyndan o tebigy nemesi bar-da, instinkti zady galýar-da. Zyýan bermek üçin bir neme berilýär, öwredilýär bir zatlar. Özem ýalan, ýaňky türkmeniň ýaňky hiç nemesinde, medeniýetinde ýok zady ornaşdyryp bildiler-de. Ýalan sözleýän türkmen biziň döwrümizde-de gaty azdy. Gaty azdy. Hem sada hem dogruçyldyr. Ýöne buny beýdip nädip zaýalap bilipdirler? Bir samimiýet diýlen zadyň hiç ysy, koky almandyr-da. Etjek bolaňda-da gaty kyn zat, kemine. Ylmy neme bilen edeňde-de aňsat zat däl-ä. Bir, bir aňyrdan gelýän üç-dört müň ýyllyk medeniýetiň ýaňky düýp sütünli, e, ene sütünlerini şeýdip eredip bolýan güýje nähili güýç diýmeli? Bolmasa beýleki türkmenleň gönezligi bolmaly-da şu. Bu gönezligini pitar edipdirler. Şu wagt biz gönezlik gözläp ýörüs-de. Sebäbi bir ýaňky 10 litr süýdi bir çemçe gönezlik bilen gatyk edip bolýar-da. Şu bir çemçe gönezligi o gündiz elimiz çyraly gözläp ýörüs-de. Sapara şu taýdan bir kinemän okaýyn. Wesna diýen bir ildeşimiz ýazypdyr. Siz-de repressiýa etjekmisiňiz diýip ýazypdyr. Näme? Repressiýa. Repressiýa diýýär. Repressiýa bu bu repressiýa bolmaýar bu. Serediň ine. Bir jenaýat işlenipdir, şu jenaýaty nädip jezalandyrmaly diýlen sorag repressiýa bolmaýar bu. Ortada, ýagny jenaý eden jenaýatlaram ýalan däl, ony nähili bir gözüň bilenem görüp bolýar-da gijäniň içinde. Şo derejede edilen neme jenaýatlar. Buny jezalandyrmak repressiýa bolýan däldir. Bu adalat çözer, o kanun. Repressiýa özem bu taýdaky neme ýazjak bolýan umumy jemgyýete, halka edilen basyş nemesinde ulanylýar köplenç-de. Umumy bir basyş neme meselesi hem däl bu taýda. Onuň ýaly zat agzalmady. Bu kanunlaşjak ildeşler, ýagny bu nemelerden geçjek tassyk nemelerden. Ýagny bu taýdaky maksat nähili boljak? Şu ediljek, beriljek jeza öňki edilen nemäniň öwezini dolýarmy we soňundan şol öňki köne diktatura sistemasy gaýtalanmaz ýaly bolmaly. Ine iki sany neme bar bu taýda. Şu iki meseläni ortasyna aralap çözüp bilmeli. Ýagny öňki edilen jenaýatlary jezasyny bermek we soňundan gaýtalanmaz ýaly etmek. Şunuň ýaly bir problema bilen garşylaşan wagtyňyz nädip çözerdiňiz? Öňä bir jenaýat edilipdir, bunuň jezasyny bermeli. Onsoňam gaýdyp gaýtalanmaz ýaly etmeli. Ine size mesele. Şuny nädip çözersiňiz? Jenaýat edenlerem belli. Kimler näme jenaýat etdi? Olar olaram belli. Ine sungat işgärleri birinji nämede durýar. Birinji iň üstde durýar hakykatdan hem. Soň ýene-de şol öňki neme zulum sistemasy dowam etmez ýaly, ýagny etsinmi islärsiňiz? Bundan soň bir hiç çykmasyn diýer adam. Bulaň pidalarynyň öňünde nähili jogap berjek? Bulaň pidasy kän-ä. Müňläp müňläp özem. Türmelerde çüýredilen, neşekeşlige mejbur edilen giden gatlak bar. Bulaň öňünde näme jogap berjekler? Garşyňda-da şony eden adamlar bar. Hawa. Şonuň ýaly. Arkadag diýen adamy basjak bolsaň, onda içindäki ýok, neme, her arkadag diýlen däl, o taýdaky mesele şudy, sungat işgärleri arkadag diýip, arkadagymyz diýip, aýdym aýdan, goşgy aýdan diýip aýdyp geçdim men o taýda. Ýogsam ol neme ýok, ýagny her arkadag diýlen basyljak bolsa. O, o meselede däl ol. Ýagny edilen jenaýat bardyr, ortadadyr, görnüp durandyr. Şony jezalandyrmak, kanunyň nemesine bermek, eline tabşyrmak. Aha. Ýöne bu nemede bu ýagdaýda e, nähili diýsem, edil adatdan daşary ýalak bir neme gurnaljak. Meselem, ikinji dünýä urşundan soň e, şu Gitleriň nemelerine, generallaryna ýa-da şonuň ýaly buýruk beren bölegine aýratyn neme sud gurnadylar. Şo taýda şol şo ýagdaýa ýörite şo ýagdaýa görä-de nemeler berildi. Kodeksler döredildi, jezalar nädip nähili jezalar aljagyny hemme zady şo taýlarda ýörite şol nämä degişli, ýagdaýa degişli. Edil şonuň ýaly ýagdaý boljak. Nýurnberg proses. Hawa. Ýagny edilen ildeşler şu nemedir ýagny pikir ediň jemgyýetiň içinde günlük edilýän jenaýatlar bellidir. Meselem, ogurlyk ýa-da biri ýalňyşlyk bilen adam öldürer, bir-biri bilen urşar, ýagny pikir ediň ýagny bir jemgyýetiň içinde bolup biljek günlük bir nemede çekeleşmeler, tartyşmalar. Oňa şoňa görä neme bardyr? Sud sistemasy bolýandyr döwletiň. Ýöne bu günlük ýagdaý däldi. Ýagny şol diktaturaň ýanyndaky sungat işgärleri günlük. bir ýagdaýy emele getirenok bu. Tutuş jemgyýeti, o ýurdy neme etdiler, çökertdiler. Alkyşladylar olaram, ýagny kömek edýär. Şoňa garşylyk berýän birki adam çyksa-da, şoňa çykyp gaýtargy berdiler. Gurbangulynyň ýerine, samsygyň ýerine. Onsoň o durmada buny jezalandyrma diýýär. We şonuň ýaly o iň agyr jezany kim etdi we e, näme günäni kim etdi we iň agyr jeza näme bolup biler? Bu hususy ýagdaý ine. Hususy ýagdaýda-da hususy e, kararlar berilýändir ildeşler. Hususy kararlar bilen çözülýändir. Gynansak-da bu şonuň ýaly taryha seretseňiz o gaýtalanandyr bu zatlar. Ýagny şonuň ýaly hususy ýagdaýda hususy karar berip, hususy bir şekilde çözülýär bu. Soň keminen şu taýda bir ikinji bir neme bardyr. Ýaňky şular ýalak sistemaň galmasyny isleýän gatlagam bardyr. Hä, bular Berdimuhamedowy halaman biler. Bu syýasatyndan nägile bolup biler. Nägiledirlerem. Halaýan däldirlerem. Şuň garşysynadyrlar. Ýöne sistemaň şu durşuna galmasyny isleýän toparlar indi çykyp başlar orta. Sebäbi ertir bulara näme garaşýanyny olaram bilýär-de. Ne şony biz entäk sahnada kän bir görnüp duranok welin çala-çula. Ýöne golaýda geler, görner. No, olaryň çykjak nemesi bar, bir näme diýilýär oňa, baražy bar-da. O şoňa gelen wagtda o signalyny alýarlar, çykýarlar. Sapar aga o hökman suratda bolaýmaly, sebäbi diktaturada diktatory daş-töweregindäkileriň hem köpüsi halaýan däldir, ýallakylyk edýän bolsa-da. Ýöne şonuň ýerine geçjek bolýan beýleki diktatorjyklar kändir. Şonuň ýaly bir gaty kän. Oba birki sany Türkmenistanyň içinde şol azrak toparlaşma döredi diýlen nemeler maglumatlar gelip ugrady soňky wagtlarda. Sapar aga şol ýaňky aýdanyňyzda. Oba. Şu wagta çenli ýene aýtmadyk muny. Ýöne şol nemeler bar, birki sany kiçi-kiçi toparlar bar. Gurbangulynyň garşysyna olaram. Ýöne diktaturanyň bir bölegi şol bir sanda. Ýani diktatura bar, pikir ediň. Oba ýokarsynadam Gurbangulyny çykarypdyrlar. Şol diktaturanyň içindäki käbir bölekler şol Gurbangulynyň nemesine garşysyna gidýärler we şonuň ýeri gyzykly olar üçin. Bir bölegi onuň ýurduň daşynda, ony gördük bir ýylyň bir ýyldan bäri görüp gelýäs. O maýyň 29-undan bäri diýeli. Ondan soň ýurduň içindeden bir bölegi bar. O başga-da. Olar entek o baş görkezenoklar. Ýöne baş görkezjek ýeri bar olaryň hem. Şo wagtlar çykaýmaly. Bizem sabyrsyzlyk bilen garaşýas taýýarlykly bir şekilde. Dünýaly. Kemine. Şu taýda gutaraýaly bunu. Bolýa. Kän uzaga çekdik. Bolýa bolýa Sapar aga. Ildeşler sag boluň. Hawa bolýa ildeşler. Sag boluň. Saglykda görşeliň. Hawa käte bir şeýdip bir pikir alyşýas. Hawa. Sizem goşulyşyň. Kommentariý ýazyň. Hawa pikirleriňizi aýdyň. Hawa. Bolýa Sapar aga sag boluň sizede. Ildeşler sizede sag boluň.